Türkmenistanyň pandemiýa aladalarynyň arasynda transport şolsanda tranzit ýük ulaglaryna girden gadançylyklaryny gowşatmak bilen ýurdun çäginden üst aşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň sany köpeldi. Bu aralykda türkmen sürüjilerine täze talaplar giridildi. Sürüjiler talaplaryň daşary ýurt ýük ulaglaryna degişli däldigini belläp, özleriniň aly tutulýandygyny aýdýarlar. Bu habarlaryň arasynda türkmen prezidenti ýurdun ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktoryna üst aşyr gatnawlaryň möçörlerini mundan beýlekde artdyrmagy tawşyrdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Türkmen sürüjileriniň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, ýurdun çäginden üst aşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň sany sentyabr aýy bilen deňişdirilende 5 esse çemesi artdy. Häzirki wagt Türk, Özbek, Kyrgyz, Täjik, Äzerbeýjan ýük ulaglary ýurdun çäginden hiç hili pätkelçiliksiz geçip, üçünji ýurtlara aşýarlar. Olar esasan ýurdun gündogorundaky Farap gümrükhanasyndan Özbekistan tarapyna ýa-da Aňyrdan bu tarapa geçýärler. Ulaglaryň sany geçen aý bilen deňişdirilende jodaken. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran lewaply sürüji aýtdy. Habarçymyz ýurdun çäginden üst aşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň köpelmegi bilen öňden hem çäklendirilýän yerli sürüjilere goşmaça talaplaryň girdilendigini hem habar berýär. Yerli ýük ulag sürüjilerine ýurdun çäginden çykmaga hinidem ruhsat berilmeýär. Olar ýüklü Türkiýe Farap gümrük nokodyna çenli eltip, ol ýerde onu Özbek sürüjilerine gowşurýarlar. Mundan başga olar Farap gümrükhanasyna göni barıp bilmeýärler. Olardan ilki täze Akbadaryň awtodurulgasynda nowata durmak talap edilýär. Adatça 4 gün diýlende nowat ýetýär we olara ýörite fiş berilýär. Onda awtotirkeň nomeri Akbadardan Uran sagydy ýazylýar. Ýük ulag sürüjileri diňe şu fiş bilen Amyderiýanyň köprüsünden geçip Farap gümrükhanasyna baryp bilýärler diýip marly sürüji anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä yerli ulag sürüjileri bu ýerde de ýene 2-3 gün garaşmaly bolýarlar. Şeýlelikde olar 7 gün diýlende Farap alat serhet geçelgesine barýarlar. Bu talap daşary ýurt ýük ulaglaryna degişli däl. Ýurdun beýleki tebetlerinden gelen daşary ýurt ýük ulaglary bir güniň dowamında Farap gümrükhanasyndan geçýärler. Bize öz ýurdumyzda da deňlik ýok. Bu işimize käte daşaýan önümlerimiziň hiline de täsir ýetirýär. Dip lewaply sürüji belledi. Habarçymyz bu talap sebäpli häzirki wagtda Akbadarda her gün 400den gowrak yerli ýük ulagyň nowata durýandygyny hem habar berýär. Azatlyga ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Awtolawlary Agentliginden şeýlede Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak başartmady. Türkmen sürüjileri deňsizlikden, özleriniň aly tutulmagyndan we uly nowatlardan şikaýet edýän mahaly Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktoryna üst aşyr gatnawlaryň möçörlerini mundan beýlekde artdyrmak we çäklerini giňeltmegi tawşyrdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda Türkmen lideriniň 16 oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren bu tawşyrygynyň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri 1 iýundan başlap daşary ýurt ýük ulaglarynyň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ygtyýar berdiler. Şonda ýük ulaglary bilen ýol polisiýasynyň hereket etjektigi, şeýlede ýoluň ugry boýunça ulaglaryň durmagyna we sürüjileriň ondan çykmagyna ruhsat berilmejektigi bellenipdi.